Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 8-nji maýyna aksanyny Vladimir Putin Türkmenistanyň prezidentini Moskwa çağırdy. Türkmen lukmanlary Owganstany iýerler. Xitay Merkezi Aziýa sammiti 18-nji 19-njy maýda geçiriler. Zenit Russiýanyň çempiony ýaly habarlar ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyzda giňişe seredip geçelim. Vladimir Putin Türkmenistanyň prezidentini Moskwa çağırdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow dowlatlara hyzmatdaşlyk barada edip, Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlygynyň giň gerimli ösdirilýändigini aýratyny aýtdy. 2022-nji ýylyň dowamında iki taraplaryň görnüşde bolşýaly, köp taraplaryň görnüşde hem dowuşçuklaryň altysynyň geçirilendigi bellilikdir diýip dowlat başly tanımadyny aýtdy. Hem de geçen ýylyň iýun aýyna Russiýa Federasiýasynyň bolan ilkinji resmi saparyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýandygyny aýtdy. Söhbetdeşligiň dowamında hormatly prezidentimiz parlamentary gatnaşyklaryň hyzmatdaşlygynyň möhüm uğurlarynyň hatarına kesgitlendigini aýtdylar. Söhbetdeşligiň dowamında hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow beýik watançylyk urşunda faşizme garşy gadanan geňşiň umumy taryhy hakynda da aýratyn orny ýelýändigini aýtdy. Russiýada bolşýaly Türkmenistanda da şol ýowuz ýyllarda ýeňiş gadanmak uğrunda söwüş meýdanlaryna ýurdy goranlary hem-de tyýylda janyny aýyman zähmet çekip ýeňişi ýakynlaşdyranlary sarpy goýulýandygyny bellendi. Prezidentler Serdar Berdimuhammedow we Vladimir Putin beýik watançylyk urşundan gadanan ýakynlaşyp gelýän ýeňiş güni bilen berek mehirli otlap, iki ýurduň halklaryna awadançylyk we rowaçlyk baradaky arzuwlaryny aýtdylar. Pursatdan peýdalanyp Russiýa Federasiýasynyň başlygyny türkmen kerdeşini beýik geňşiň 78 ýyllygy münasibetli Moskwada geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleri gatnaşmaga çağırdy. Hormatly prezidentine da çağırlyk üçin dostlukly döwletiň liderine minnetdarlyk bildirdi. Türkmen lukmanlary Owganstany iýerler. Türkmenistan Owganstanyň sanperer kömegini berer hem-de türkmen lukmanlarynyň bir neçesi Owganstana lukmançylyk kömegini bererler. Munyň bilen baglanşykly Türkmenistanyň prezidenti deýişler resmi namalary gol çekdi. Gol çekilen resmi nama laýyklykdy. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna gowanarlyga meýteş çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň gollaw bermegini 2023-nji ýylyň maý aýyna dogonluk Owganstanyň halkyna sanpererlik kömegi hökümde lukmançylyk maksatly serişdeler. Harytlar hem-de azyk önümler iýerler. Munyň üçin Saglyk goraýşy Derman Senaty ministrligi, Owakyjylyk we Daşgorçy gorumak ministrligi, Dokma Senaty ministrligi degişli işler geçirer. Mundan başga da Owganstanyň Hyrat welaýatynyň Turgunly şäherçesinde Türkmenistanyň adyndan sanpererlik kömek hökümde gurulan çağa dogurlayan öýde bejeriş maslahat berýän ýardamny bermek maksady bilen 2023-nji ýylyň maý aýynyň dowamynda Türkmenistanyň Saglyk goraýşy Derman Senaty ministrliginiň Saglyk goraýşy edaralaryndan degişli lukmanlar Owganstanyň Hyrat welaýatynyň Turgunly şäherçesine bellenen tertipde iýerler. Xitay Merkezi Aziýa sammiti 18-nji 19-njy maýda geçiriler. Şu ýylyň 18-nji 19-njy maýyna Xitay Halk Respublikasynyň Siýan şäherinde Xitay Merkezi Aziýa sammiti geçiriler. Onuň işini Kazakstanyň, Türkmenistanyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Tejikistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna garaşylýar. Xitaýyň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili Hua Chunyň habar bermegine görä, Xitay Merkezi Aziýa derejesindäki birinji sammit ýurduň Demirgazyk günwataryndaky Siýan şäherinde geçiriler. Şensey welaýatynyň Siýan şäherinde geçirijek sammit Xitaýyň başlygy Xi Jinpingniň başlyklyk etmegine gurulur. Oňa Sewitiň ýurtlarynyň dowlat başlyklarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Şeýle hem Xitaýyň Daşary işler ministrliginiň resmi saýtyna bellenip geçirilýär. Kazakstanyň, Kyrgyz Respublikasynyň, Tejikistanyň we Özbekistanyň prezidentleriniň 16-20 maý aralygynda Xitaýda dowlat saparyna boljaklygy bellenildi. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň prezidenti şu ýylyň başynda Xitaýa dowlat saparyna amallaşdyrypdy. Zenit Russiýanyň çempiony. Russiýanyň futbol boýunça milli çempionatynyň 26-njy tapgyrynda Sankt-Peterburg şäheriniň Zenit topory Spartak toporyny 3-2 hasabyna ýeňip, wagtynyň çempionlugyny eglan etdi. Şeýlelikde Zenit topory Bastyr 5-nji çempionlugyny gazanyp, umumlukda 10 gezek çempion bolup, baýdagyndan 2 ýyldyň bolmagyny gazandy. Zenit topory çempionatyň tamamlanmagyna 4 hepde galandygyna garamazdan utuklarynyň sanyny 64-e ýetirdi. İkinci ordunaky SSK toporynyň 51, üçüncü ordunaky Rostov toporynyň 50, Spartak toporynyň bolsa 49 utugy bar.
Sergey Semanga ulaşlığına Zenit Topar 2018, 19, 2019, 20, 2020, 21, 2021, 22, 2022, 23 mövsümden beri çempion bolup gelmegi dowam etdirýär. Mundan ozal Deňe Spartak Topary 1996, 2001 ýyllar aralygynda yzyna 6 gezek çempion bolup, bu gurdaky rekordy özüne saklap gelýär. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Padşah Karol 3-nji täýäçe ýedirmek dagarasyna gatnaşdy. Padşah Karol 3-nji täýäjini geydi. Birja täýäzelikleri, Gongkongyň telekeçileri dizel ýanygyjyny satyn aldylar. Hepdelik täýäleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýän okap bilersiňiz. Gepleşigimizde näke sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.